Pakistan'da tutuş yurt boyunca protestçiler Fransa'nın Charlie Hebdo jurnalında şu heptede Muhammed Peygamber'in karikaturasynyň çap edilmegine garşy çykyş etdiler. Peşawarda protestçiler neşri ýazgyryp dini şygarlary öňe sürdüler we ýollary böwetlediler. Karachi'de protestlarda zorluk göredi. France Press agentliginiň fotojurnalisti oka tutuldy. Charlie Hebdo jurnaly geçen heptede öz işgärlerine hüjüm edilip, 10 adamyň wepat bolmagynyň soň ilkinji sanyny çapdan çykardy. Makedoniýanyň paýtagty Skopje'de jurnalistler şikayet sudunda jemlenip jurnalist Tomislav Kezarovskiýni türmäge höküm edýän karara garşy çykyş etdiler. Kezarovski 2013-nji ýylda adam öldürmek bilen bagly iş boýunça şaýadyň adynyň üstüne atmakda günäli tapylypdy. Şikayet sudy onuň tutsaglyk möhletini 4,5 ýyldan 2 ýyla çenli adaltdy. Kırgızstanda anna namazında çağaları goramak boýunça ýörite wagaz nesihat edildi. Munyň öňü sirasynda yerlik habar beriş seriştelerinde 2 ýaşly oglanjyň öz garyndaşlarynyň hüjümi netijesinde huşsuz keselhana düşenligi barada habar berilipdi. Adam hukuklaryny goraýjy aktivistler enatalary gazan üçin daşary ýurtlara gidip iýdegsiz galýan çağalaryň köpelmegine aladalanma bildirýärler. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.